Salam Inaşgabat habarlar saytynyň hormatly muşdaklary. Biziň bugünkü video reportajymyz Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň okuw studiýasynda ýad edilýär. Biziň bugünkü gepleşýümizden mehmanlary Entek mekdep okuwçylygyna garamazdan robototehnika ugury boýunça birnäçe üstünlikler gazanan Aşgabat şäherine 130 ýaşynjy mekdep okuwçylary Yusuf Artek, Gelin Halkara Jurnalistika Fakültetiniň 1-nji ýyl talyby Kıyat İlamanowyň taýýarlanan video reportajyny bilerlikle tomaşa edelim. Salam Inaşgabat saytynyň muşdaklary. Bugünkü video reportajymyň mehmany Yusuf Artekow. Yusuf, siz bir özüňizi bilen tanıştyraýsaňyz? Men Yusuf Artekow 130 ýaşynjy mektepden gatnaşan. Robot tehnika ugrundan 20-nji mektepde geçirilen bähtäşge gatnaşdym. O taýda men gaty köp tejribe edindim, özüme hem käbir tejribeleri göreli aldım. Ve yasan tassamam yan hopsuzlyk barada. O tassamam men Awstraliýada bolan yanyndan göreli alyp göz alyp etdim. Şoňa kömek bolar ýaly birden adam hop üstündäki bolan hopny şolaň üstüne alar ýaly. Robot tehnika bilen. Öňüne almak maksady. Hawa, öňüne almak. Tassaman näçe adam alyp berýärdiňiz? Şura bardy bir aýda aýsaňyz. Tassaman biz mektebimizden 4 okuwçy bolup ýerine getirdik. Men biri klas, 2 klasdaşym Ali Arslanov ve Süleyman Bekturdiýew, biri 10-njy sınıflarymyzdan Nurahmet Allakow. Beýleki gatnaşyjylardan öwrenen ýerleriniz barmy? Meselem, olardan ýene size ideýa geler ýaly ýerler boldymy? Hawa boldy. O taýda beýleki mektepleriniň ýasan tassamasyna seredip, özümizinkide şunu şeýden bolsa has gowy bolardy ýa-da şu tehnologiýanyň ulanan bolsa has biziň gowy işejeken datip alan ideýalarymyz köp bolýar. Aslında şura men 7-nji klassdan bäri gyzyklanýardym. Şu bähtäşikden ýene bir ýere gatnaşypdym. Yani o taýda robotlar tassama öwrünüşde däller, öz robotyny ýasaýan we olary yani uruşdurup oýnaýan zady diýen şolar ýaly hedillik niýetine gurulandy. Bir ýasap oturan proýektim bar, hemme zady tok kabelli dälänim wireless ýaly edip. Bez kabel etjek bolan we şol ýasajak bolan proýektim ýasap bilsem dünýäde 90% ýalyk ýa-da 80% ýalyk tokdan ekonom bolýar. Ýani öňde goýulan maksatlaryňyza ýetmekde men size üstünlik arzuw etýärin. Sağ olun. Köp sağ olun sizden. Ine görüşimiz ýaly mehman ýyllaşlar, biziň taýýarlanan video reportajymyz şundan ibaret. Ine mundan beýlekim Inaşgabat saýtynda birnäçe reportajlar taýýarlap size ýetireriz diýip umyd etýäs. Siziň ähliňiz hem Inaşgabat saýty bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk etmäge çagyrýarys.